Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bir musulman doğun soraptırlar. Qurbanlyk öldürjek bolamyzda bir çukur gadylýar. Şonuň üstünde inha arfa goýulýar, kömür goýulýar, doz goýulýar, aýa şer'i işgaly bamy. Hadi musulman doğullar bir şer'en dogry zatdan bir asli şer'isi ýok. Dogry däldigini o da israf bolarlygy derekli. Bu faqat bir resmi ki şeriata mutabyk däl. Indi şu wagt kulli dünýä goýupdyr diýip tasawwur etsek, ama 1 milyard 700 milyon musulmanyň 1 milyardyny gurbanlyga majyp bolsa, inha şolar hem goýsa, nagat arpa, nagat duz, nagat inha kömür israf bolýar. Hatda meselem gurbanlygyň Türkmen sahrada boýunna wajyp bolan adam, gurbanlyk boýunna wajyp bolan adamlar da inha şola da getirip goýsa, şu da bir az israf däl, onuň üçin bu zatdan perhiz etmeli.